Ukrayn güýçleri ýurdun gündogurundaky Donetsk regionunda aldym berdimli töwüşleri alyp barýarlar. Bu ağırlykda Russiýa Ukrainanyň günorta tewitlerinde öz goruk pozisiýalaryny berkidýärler we geçen ay Ukrayn güýçleri tarapyndan izni alynan Hersona zarbalary urýarlar. Bu barada 1-nji dekabrda Ukrainanyň ýaraly güýçleriniň baş garby ştaby ma'lum etdi. Ukrainanyň ähli künjeginde Russiýanyň rehimsiz zarbalary netijesinde sandan çykan elektrik üçinçiligini gaýtadan ýoly goýmak urunda gysdagly işler alınıp barylýar. Russiýanyň uran zarbalary netijesinde millionlarça Ukrainaly barhata oýan howa şertlerinde tümlükde ýasamaly bolýarlar. Baş garby ştabyň maglumatyna görä, Russiýanyň öňe ilerlejek bolýan Donetsk tewitinde itaatly töwüş hereketleri alınıp barylýar. Rus güýçleri artilleriýa toplary bilen Ukrain pozisiýalaryny we goloýdaky ilatly nokatlary Soltanda Bakhmut, Solidar we Apitna şäherlerine hüjüm edýärler. Baş garby ştab Rus goşunynyň Liman şäheriniň ury boýunça goruk pozisiýalaryny berkidýändigini hem ma'lum etdi. Ýitki çeken Rus birlikleriniň sagty düzüm ok däýerleri bilen gaýtadan üpçün edilýändigi hem bellenilýär. Frontyň günorta ury boýunça Dnepr derýasynyň çep kenarynda ornaşan Rus güýçleri tanklar, raketalar we artilleriýa bilen Herson şäherine zarbalary ýagdyrýarlar diýip Ukrain harblary aýdarlar. Bu hüjümleriň netijesinde şäheriň elektrik üçinçiligi hasam yaramazlaşdy. Russiýanyň Dnepr derýasynyň boýu boýunça edýän rehimsiz zarbalaryna garamazdan Hersonyň ilatynyň 65%-nyň elektrik üçinçiligi täzeden dikildildi diýip Ukrain prezidentiniň administrasiýasynyň başlygynyň ornbasary Kirill Tymoshenko aýtdy. Merkezi Dnepropetrovsk regionunda Rus güýçleri Nikopol tewitine artilleriýa we raketalar bilen hüjüm etdiler. Munyň netijesinde ençeme jaý, gaz geçirijiler we elektrik transmissiýalary weýran edildi diýip regionyň häkimi Valentin Reznichenko aýtdy. Ol Telegram kanalynda ýerleşdiren maglumatynda soňky hüjümlerde hiç kime şikayet ýetmeýändigini hem ma'lum etdi. Ukrain harblary ýurdun demirazyk gündogur we merkezi tewitlerinde hem çaknysklaryň alınıp barylýandygyny aýdarlar. Urus meydanından gelip gowuşan maglumatlary garaşsyz ýagdaýda tasdiklap bolmaýar. 30 noýabrda Ukrain prezidenti Volodymyr Zelenski özüniň gündülük edýän gijek ýüzlenmesinde aýdyňlaşdyrmazdan Ukrainanyň Rus güýçleriniň hereketine garşylyk görkezmek üçin nowatdaky ädimleri ädýändigini aýtdy. Аналізуємо наміри окупантів, готуємо протидію, ще потужнішу протидію, ніж зараз. Biz baswalyjylaryň niýetlerini seljerýäris we olara garşylyk çärelerini taýýarlaýarys. Bular häzirki garşylykdan hem has güýçli bolar diýip Zelenski bellidi. Ukrainada hünärmenleriň tagallalaryna hem garamazdan ýurt boýunça sol tanda paýtaht Kiýewde 6 milliona goly adamyň elektrik üçinçiligi ýok diýip Zelenski sözüne goşdy. Близько 6 мільйонів абонентів у більшості областей нашої держави та у Києві відключені від електрики. Bu ağırlıkta Amerika we beýleki gün materiýalanlary has köp mali himayetini we Kiýewiň elektrik üçinçiligini ýoly goýmak tagallalary üçin degişli enzamlar bilen üçin etmegi wada berdiler. Bu barada 30 noýabrda NATO-nyň daşary işler ministrleriniň Buharestde geçen duşugynyň dowamında äsgär edildi. Amerikanyň dowlat sekretary Antony Blinken Russiýanyň Ukrainanyň energiýa detgallaryny nişana almak baradaky ýakynda başladan strategiýasynyň Ukrainanyň goldawçylaryny bölüp bilmejekdigini aýtdy. Blinken Rus prezidenti Vladimir Putiniň özüniň gazabyny we ýalanyny Ukrainanyň parahat ilatyna gönükdirip ýurdun ýyladys suw we elektrik üçinçiligini ýoly goýan detgallaryna zarba urýandygyny aýtdy. Biz Putiniň nämeden ural pereket edýändigini bilýäris. Ol Ukrainalylary sowugy we açlygy duçar edip, olary öýlerinden çykmaga mejbur etjek bolýar. Ol energiýa, azyk we öý serişleriniň bahalaryny diňe bir Ýewropada däl, ýa-da tutuş dünýäde ýokary galdyryp, biziň koalisiýamyzy bölmek isleýär diýip Blinken bellidi. His strategy has not and will not work. We will continue to prove him wrong. Bu strategiýa işlemedi, işlemezim. Biz onuň ýalňyşýandygyny subut etmegi dowam etdireriz diýip Blinken sözüne goşdy.